Dünýäde koronawirusyň ýaýramagynyň fonunda Türkmenistan söwda dolanyşygyny gaýtadan ýola goýmak maksady bilen Owganystanyň bilen aradaky döwlet serhedini täzeden açýar. Bu barada Owganystanyň media serişdeleri habar berýärler. Ýantlasak COVID-19 keseliniň Türkmenistana ýaýramagynyň öňüni almak çäreleri bilen baglykda fevralyň soňky 10 günlüğünde Türkmenistan goňşy Owganystanyň bilen aradaky döwlet serhed geçelgelerini ýapypdy. Etiýalaty Roz neşiriniň 15 martda çap eden maglumatyna görä Owganystanyň söwda we maýy goýum palatalary serhedin gaýtadan açylýandygy we söwda dolanyşygynyň öňküsi ýaly ýoly goýulýandygy barada beýanat ýaýratdy. Bu Owganystanyň söwda we maýy goýum palatalarynyň hemde Türkmenistanyň transport ministrliginiň tagallalary esasynda amala aşyryldy. Türkmenistan bilen Owganystanyň arasyndaky serhed geçelgeleri öňküsi ýaly görnüşde öz işine başlaýar diýip neşir 15 martda çap edilen beýanaty çytyrlady. Bu barada Twitter'da özüni Owganystanly jurnalist diýip tanıştyran Hafiz Hamim hem tweet çap etdi. Onun 15 martda gişlik çap eden tweetinde şeýle diýilýär. Owganystanyň söwda we maýy goýum palatalary azyk we ýanyç import etmek üçin Türkmenistan bilen serhedi açmak barada üstünlükli gepleşik geçirdi. Mundan öň serhed COVID-19 ýaýramagy bilen bagly gorkular sebäpli ýapylypdy. Bu Owganystanyň bazarlaryna täsir ýetiripdi diýilip Hafiz Hamimiň tweetinde aýdylýar. Azatlyk radiosuna bu habary deýişli türkmen resmilerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady.